Tulki degan şulmany. Buna taýakdy meňe ber. Karala bada boğur. Meňe apke buna taýakdy. Nämäge? Ana oduň Ömerdiň maýagyn jediň. Näge? Ibadularyň maýagyn jediň. Ömerdiň 9 maýagyn jeginçä. Buna gana saýpynyň taýagyn jesen ölesema. 2 maýagyn jesen ölesema. 9 nima balasy? Öl uyalmay. Ha, uyalmay ölgür. Yana hem sakraysama. Tekti koydu bil. Näge bittin? Yen o özüňçe taýakdym tüşleýsema. Yana diýsema. Ha? Näge diýediň? O ýyly meniň bir zor horazymdy, ata horazymdy hem sen jegen ekensen da. Ökünü 3'te çöjemem jogaldy. Näme kıldyň? Näme boldy seňe? Ha? Tekti koydu bilmegen. Ey, tekti koydu bilmeýsema. Tek. Hejü vermekden ölgür. Heh. Bilme karakan. Oho hali. Koyu versem ayna alıp gibi giysen yana. Küçüğün ki? Şunu hazır büyütürmeyin diye küçük kimliği bayılıp koyamam. Hop. Kamera şimdi.